Tedilleşler sport teleyayılımında geçirdinok. Akalla tapavrim orunluk Devrab stadionuna duşup başladı. Hücum devam ediyor. 100 uğru seher topu geçiyor. İlk ağılı kovuluğda mutaydı. 9. yılgide Urvan Annayev. Bilgi top alıp öňe edip bir jaýdar ururnan bolsa, ile jalgyşyk bolýar. Medal ýaşyndy. Gol bolýar. Oşuklar ahal bir gol. Ahal şowlu başlady oýunu. Karşılıklı hücuma sinaşlar emma Badawat Altınasır'ın oyuncuları goraga süýüşip ýetişdi. Meýdanyň merkezinden ýene de Altınasır'ın gurunýan hüjüm ören uzakdan bu ýerine ýetirilýär. Dergodawan Batyr Babaýew topa ýetişmäge başardy. 2018-nji ýyldan bäri Altınasır Türkmenistanyň şeýpürüň biri ýöne Elman Tagayev topu kazanýar. İkol Pawuz Elman Tagayev 3 oyuncuň aradan geçip topu geçirmegen başardy. Adoluk artıra takladı ýöne Ahmet. Serdar Anodar topu oyuna girdi ýöne, onuň topu dürt geçirmedi. Ahmet Atayev topu alýar. Mikhail Titov öňe topu garaşýar ýöne Ahmet Atayev. Top saklaýar. Çepra Altmadanı Durduýew. Altmadanı Durduýew ýöne topu tapşyryk berýärler. Ahmet Atayev 20'den şansynly hata bir gol bolýar. Hata diýilýär standart ýagdaýdan näme ýerler peýdalandy. Näme 2 gol boldy oýunyň birinji ýarmy. Muňal gollaryň gurrumsyz diýip. Ne bolsa akalyň gurunýan hüjümi Elman Tagayev jerime meýdançyna çyny derweden alkymda geçirýär Murat Ýagşy. Adkem topa ýetişmedi. Meýdan çatynda. Mikhail Titov ajaýyp golüne çykarýar. Altınasar abi kim bolýar. Ine Mikhail Titov berdi bir ödü. Belki ahalla bu mövsüm ilkinci şowsuz ýeňisi tedwar eder. Menen tek ahalla da ýeter. Ýa-ýaşa oyunçularyň bar. Uman ajaýyp gol. Öter gusatda bolen. Mikhail Titov 20 gol bolup durdy. Uman tecrübesi var. Bu tecrübeler oyunu Mikhail Titov jermeden şansly. Mikhail Titov top geçirýär ýöne son kesim topu dürtül hüjüm dowam edýär. Gören Batyrlar top derhede hem beherde gol çuğaytardy. Dersi Muman bu zapar kıyın topu. 3. golü Adoluk spor şowlugy ýaran bol. Mikhail Titov häzir Lukman kömek berýär. Jermeden şansynly howpy bir doktorum bir vurdy. Mehmanlar Altınasır'ın oyuncuları oyunun ikinci yarımında doğal ýagdaýda topu ýördürme saklamak bilen dowam edýär. Batyr Babaýew ýalňyşdy. Altınasyr'ın gurunýan hüjümi. Hüjüm gurunýar. Jermeden şansynly topu ýöne usatyk bilen almagy başardy. Dört minut koşuyor, hücum buraya ahal bolýar. Jirmeydan şansına geçirýär. Ahal degenen mümkünçü berdi. Ahala. Bu koşmaşa wagt. Galan top ýene. Wa Ahmet Gurban duşu tamamlaýar. Netijede ahal üçin ilkinji şowsuz geçiren oýuny boldy. Bu mehmançylykda Altınasır bolsa ikinji ýeňişi we 9 top bilen çempionatda 3-nji oruna çykýar.